Kahraman arkadağımız taparının başında Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşalygynyň Windsor galasına bardy. Bu ýerde kahraman arkadağımdy Windsor padşalyk atçylyk çykyşlarynyň guramaçyk toparynyň ýol başçysy Edward Benyon we Windsoryň guramaçyk işleri boýunça wekili Sarah Rutherford Jones mehrli garşyladylar. Soňra kahraman arkadağımız onuň aly jenaby Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşalygynyň padşasy Karl III bilen duşdy. Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşalygynyň padşasy türkmen halkynyň milli liderini aýratyn hormat bilen garşylady. Şeýle hem ol kahraman arkadağymyz bilen duşýanlygyna üren şatlygyny aýtdy. Karl III 2015-nji ýylda Türkiýe Respublikasynyň Çanakkala ýadygärlikleri toplamynda geçirilen çärilerde duşanlygyny ýatlady we şol duşuň özüne ýatdan çykmajak täsirler galdyranyny bellädi. Bu duşukda pikir alşylanan meseleler iki döwletiň arasyndaky gatnaşyklary şunkugün hasy ýygjamlaşdyrýar. Ol kahraman arkadağymyzyň dünýäde uly awray gazanan meşhur siýasatçynas arkada hükümünde tanalýanyny aýdyp, halkara geňişliginde awraýyň eýesi bolan lider bilen duşmagyň özü üçin bilent mertebedigini bellädi. Kahraman arkadağymyz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, padşa Karl III hormatly prezidentimiziň iýeren mehrli salamny we hoşnýetli arzularyny ýetirdi. Bellenşýäli, häzirki döwürde iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň sazlaşykly ösdirilmeginde ýokary derejede geçirilen gepleşikleri mühim orundekçidir. Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşalygynyň padşasy Karl III hoşallyk bildirip, öz gezeginde kahraman arkadağymyzdan hormatly prezidentimize mehrli salamny we iň gowy arzularyny ýetirmegini haýyş etdi. Şeýle hem ol hormatly prezidentimiziň 2023-nji ýylda Büyük Britaniýa amara arşan saparyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Karl III türkmeniň ahylteki bedewleriniň dünýäde meşhur atlar hataplanýanyny aýdyp, kahraman arkadağymyzyň Atmurat diýen paýgasy sözlerinde çuňur manynyň bardygyny bellädi. Şeýle hem ol geljekde iki ýurduň arasynda ahylteki atlarynyň üstü bilen hyzmatdaşygy ösdürmäge we berkitmäge uly gyzyklanma bildirilýänyni bellädi. Şonuň ýarkem Karl III inniki ýyl Büyük Britaniýada geçiriljek halkara atçylyk sport şäherlerini bekişdi ahylteki türkmen bedewleriniň hem gatnaşdyrylmagyna garaşylýanyny aýtdy. Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşalygynyň padşasy bugünkü çäre Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howundarlygy metäş şagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat gaznasynyň vitse-prezidenti Atabaýewanyň gatnaşmagynyň Britan halkyna goýulan hormat hökümine kabul edilýänini belläp, munyň özi taryhy ähmiýeti bolan waka öwürlenýäni aýtdy. Şeýle Kemal Atabaýewanyň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy kahraman arkadağymyzyň asyrly başlangyçlaryny munasip dowam edýänini aýtdy. Kahraman arkadağymyz hemde Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşalygynyň padşasy birik berege hoşnýetli sözlerini aýdyp, türkmen we Britan halklaryna awadançylyk we gülle beziş arzu etdiler. Şeýlegen bir ýerde kahraman arkadağymyz Edinburgyň gersagi şahzada Edwardyň maşgalasy hanym Sophie Helen bilen gurulmuş boldy. Söhbetdeşikde hanym Sophie Helen Türkmenistanyna atlara uly sarpa goýulýanyny belläp, bu wagtda özüniň atlara bolan sevgisini beýan etdi. Ol Büyük Britaniýada atçylyk sportunyň padşa maşgalasyna nesillerden nesillere geçirilip gelinýändigini aýratyn bellädi. We bu däwin geljekki nesillere geçirilmegine uly işleriň alınıp barlýanyny bu ýytynçylan aýtdy. Şahzadanyň maşgalasy dünýäde umuman atçylyk uğruny ösdürmekde, oňa himayetkär bolmakda, taryhy işleri bitirýän üçin kahraman arkadağymyza hoşallygyny beýan etdi. Soňra türkmen halkynyň milli lideri kahraman arkadağymyz onuň aly jenaby Edinburgyň gersagi şahzada Edward bilen duşdy. Şahzada Edward kahraman arkadağymyzy Britan topragyna görýändigine şatlygyny aýtdy. Kahraman arkadağymyz bir ýerde mehrli kabul edilenlikler üçin minnetdarlyk bildirip, şahzada hormatly prezidentimiziň iýeren salamny we hoşnýetli arzularyny ýetirdi. Şahzada Edward tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, öz gezeginde kahraman arkadağymyzdan Türkmenistanyň hormatly prezidentine özüniň mehrli salamny we iň gowy arzularyny ýetirmegini haýyş etdi. Duşukda kahraman arkadağymyz bir ýerde atçylyk bilen bagly şäherleriň ýokary derejede gurulanyny belläp, özüniň minnetdarlygyny aýtdy. Bir ýerde guralan atçylyk sport bilen bagly şäherlere ýurdumyz bilen birlikde 20 ýurtdan dürli atşynaslar atlar bilen gatnaşdylar.
Gahryman arkadağımız bir içäräniň güýdbaşyny 1943-nji ýyldan alyp gaýdýanyny, ony geçirmek hakyndaky başlangyjy Şahzadanyň gejesi Şadenany Yelizaveta II-niň öňe sürenligini we tasdiklanyny ýatlady. Bu arada gurrun dowam etmek bilen Gahryman arkadağymyz 1944-nji ýylda at çapşyklaryna Şadenany Yelizaveta II-niň hem gatnaşyp birinji orny eýilendigini we Şadenanyň ýoldaşy Gersek Filip bolsa atly sportyň beýleki görnüşinde ikinji orny eýlep atlaryny taryha ýazdyrandygyny aýtdy. Şol wagt Şadenany Yelizaveta 17-18 ýaşlaryna eken. Bu sözleri Edinburgh'un gerçeki Edward ulu torgunma bilen kabul edip yakımlı yatlamalar ve goýan hormat üçin Gahryman arkadağımda öz adından ve padşahın adından tüy sürükten çıkan bu sonşy sözlerini hoşalygyny beýan etdi. Şeýlegem dowuşykda Gahryman arkadağımız 1956-njy ýylda ýurdumyzyň ussat atşynasy Babaly Taýmazowyň äkitmeginde altyn sow renkli Miloš atly behişdi ahyldaky bedewiniň Şadenany Yelizaveta II sowgat berilendigini gurrun berdi. Gahryman arkadağymyz bu arada aýtmak bilen şonno aty görkedenlerine Yelizaveta II bir zadyň ýetmeýändigini aýdýar. Şo pursat ata eýerni, şaýdeplerini we beýleki esaplaryny da kıyalar. Bu pursat eýsinlan Şadenany ýene-de bir zat ýetenok diýip aýdanna ak silkme telpekli gyrmyz donly giýen ýigit ata atladýar. Ýatdan çykmajak pursatlary nazary düşen Şadenany türkmenlerde at ýigidi berýär, ýigidem aty berýär diýip bu görnüşe haýran galypdyr. Munyň özi şo döwürlerde de behişli bedewlenmeden şan şöhratynyň üren uludygyny görkezipdir. Duşun başynda Şahzada Edward şeýlekem Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy metek çagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat Gazinasynyň vitse-prezidenti Atabaýewa bilen gurrundaş boldy. Tepeteşikde Atabaýewa behişli bedewlerimiz arkaly hipoterapiýanyň kömegi bilen almy esasda mümkinçiligi çäkli çagalarda bezerş işlerini geçirýänliklerini gurrun berdi. Şunda behişli bedewleriň insan saglygyna edýän oňun täsiri halkymyzyň köp ýyllyk tejribesinden aýdyň beýanydyr. Şahzada Edward şeýle tejribe uly gyzyklanma bildirdi we giň alýanlygyny aýdyp, geljekde iki tarapyň hyzmatdaşyga möhüm ähmiýet berdi. Duşuň ahyrynda Gahryman arkadağymyz Büyük Britaniýanyň padşahy Karl III şeýlegem Şahzada Edwardy we onuň maşgalasyna arkadagy Gahryman serdarymyzyň hemde halkymyzyň adyndan özüniň toý sowgatlaryny oşurdy. Gahryman arkadağymyz Büyük Britaniýanyň padşahy we şahzadasy bilen bolan duşuklarda padşah maşgalasynyň agdalaryny şu ýyl ýurdumyzda giňden bellilenjek garaşdyrlygymyzyň 35 ýyllyk toýuna hemde behişli bedewlenme bilen bagly çäreleri gatnaşmaga çağırdy. Bu çaqlyklar uly hormat bilen kabul edildi. Şahzada Edward Gahryman arkadağymda hoşallyk bildirip, geçirilen gepleşikleriň iki taraplyň gatnaşyklaryň ösüşiniň taryhyna täze sahypany ýazanlygyny bellädi we munyň üçin Gahryman arkadağymda ýene-de bir gezek hoşallyk bildirdi. Soňra Gahryman arkadağymyz bir ýerde ýaýbangandyrdan atly sport çykyşlaryny tomuş etdi. Görünşýäli Ýewropanyň ösen ýurtlarynyň biri bolan Büyük Britaniýada atçylyk we atçylyk sportynyň dürli görnüşleriniň ösürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bir ýerde dürli tohumda atlaryň arasynda atçylyk sportynyň bir näçe görnüşleri boýunça halkara bäsleşikleri, at çapşyklary gurulýar. Munyň özi atçylyk sportynyň dünýäde giňden wagt edilmegine ähmiýetlidir. Awraýly halkara atçylyk sport bayramçylygynyň gurulan ýerine Türkmenistanyň mukaddes döwlet baýdagy Belentde bu ýysanşy parlaýar. Bu bolsa dünýäde uly ikrarnama eýe bolan Türkmenistan döwletimizi hemde ýödüniň gaýtaranmajak gözelligi we çalasynlygy bilen tutuş dünýäni asyrlar boýy haýran galyp gelýän ahyltaky bedewlerimize goýulýan hormat sarpanyň nyşanydygyny görkezýär. Behişli bedewlerimize aýratyn gadyr goýýan Gahryman arkadağymyzyň we arkadagy Gahryman serdarymyzyň ýygyderli tagallalary netijesinde ahyltaky atlarynyň asyl mekany hataplanýan ýurdumyzda atçylyk sporty tazyşykly özüş ýoluna düşdi. Şunda türkmen atşynaslarynyň we çapyklarlarynyň halkara derejesinde geçirilýän atçylyk sport bäsleşiklerine gatnaşyp baýrakly orunlara münasip bolýanyny bellemek gerek. Soňra Gahryman arkadağymyz bir ýerde guralan ahyltaky bedewlerine bagşlanýan sergiýini sinledi. Munyň özi dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegine öwürlen ahyltaky atlarynyň gözelligini, olaryň renkleriniň ýözgörşi aýratynlyklaryny we toý tomaşalaryň bedegi bolan bedewleriň sin sypatyny açyp görkezýän milli gymmatlyklardyr.
Bir ýerde asman atlarynyň gözelligini beýan edýän sanat eserleri, terge tomaşa diýenlerde ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Şöhratly pederlerimizden wekinli ustalaryň elinden çykan atesfaplary, bedeg şaýsepleri, ýerine ýetiriş usullary babatda dünýä nusgalyk gazaplanýar. Bir nepis işler ýözüniň gaýtylynmajak gözelligi bilen bir ýere gelenlerde uly gyzyklanma döretdi. Şeýleken bir ýerde Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet serget gullugynyň başlygy Elçin Guliýew gahrman arkadagymyz bilen duşup, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň milli liderimize hemde hormatly prezidentimize mehirli salamly ýetirip, dostlukly döwletiň başçylarynyň ýürüýti sowgatlaryny gowşurdy. Gahrman arkadagymyz ýözüniň minnetdarlygyny bildirip, prezident Ilham Aliýewe hoş niýetli sözlerini beýan etdi. Soňra gahrman arkadagymyz bir ýerde Azerbaýjan Respublikasynyň atly ýigitleriniň görkezme çykyşlaryna tomaş etdi. Häzirki wagtda atlar bilen bagly dürli çäreleri dünýäde uly orun berýär. Atlar bilen ýigitleriň bilelikdäki sazlaşykly hereketi tomaşçylarda uly täsir galdyrýar. Bilşimiz ýaly gahrman arkadagymyň başlangyjy bilen 2007-nji ýylda döredilen Galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparym häzirki wagtda dünýäde uly meşhurlygy eýdir. Garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan bide watly at muradyň mekany ýylyny da bu topar ýurdumyzda hemde dürli ýurtlarda üstünlikli çykyş edip tomarçylarda ýakymly duýgular galdyrýar. At çapşyklaryna, atçylyk sportyna, atlar bilen bagly dürli görkezme çykyşlaryna ýurdumyzda uly ähmiýet berilýär. Bu wagtda atşynaslarymyz tejribe toplamak bilen iýigderli kämilleşýärler. Soňra gahrman arkadagymyz himmelere üstünlikleri arzu edip Windsor galasynyň ugrady.